Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomoşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 10-nji fevralyna aksanyny Gazpromyň ýollaşdygynyň Türkmenistana sapary, garaşly döwletleriň arkalaşygynyň synçylar topary Türkmenistana gaýlyglara gatnaşar. Rozgazy Türkmenistandan beýleki ýurtlary iýerler. Türkmen türgenleriniň garaşly döwletleriň arkalaşygynyň oýunlarda gatnaşmagy maslahatlaşyly ýaly habarlar ýetirýäris. Gelin bolsa habarlarymyza giňişle seredip geçelim. Gazpromyň ýollaşdygynyň Türkmenistana sapary, Russiýanyň Gazprom açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň müdiriýetiniň başlygy Aleksey Miller Türkmenistana iş saparyna boldy. Russiýanyň eri kompaniýasynyň medpugat gullugynyň habar bermegine görä, Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Gazprom açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň müdiriýetiniň başlygy Aleksey Milleri kabul etdi. Şeýlekem Aleksey Miller Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen gepleşikler geçirdi. Geçirilen gepleşiklerde gaz puğduğuna hyzmatdaşyk gatnaşyklary bu gurda amallaşylýan işler aran maslahatlaşyldy. 2003-nji ýyldan bäri Russiýanyň Gazprom açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň wekilhanasy Türkmenistany öz işine alyp barýar. Garaşly döwletleriň arkalaşygynyň synçylar topary Türkmenistana saýlawlara gatnaşar. Garaşly döwletleriň arkalaşygynyň synçylar topary Türkmenistana geçirijek parlament saýlawlaryna gatnaşar. Synçy toparyna garaşly döwletleriň arkalaşygynyň baş sekretary Sergey Lebedew ýollaşlyk eder. Bu barada garaşly döwletler arkalaşygynyň ýerine ýetirjek komissiyanyň medpugat gullugy habar berdi. Türkmenistana geçirijek mejlisiň deputatlarynyň saýlawlary üçin bu ýurda geçecek garaşly döwletleriň arkalaşygynyň synçylar toparyna guramanyň baş sekretary Sergey Lebedew ýollaşlyk eder. Onuň dalaşgärligi arkalaşyga gatnaşy döwletleri hemişelik wekilleriniň geňeşi tarapyndan tasdiklandy diýip medpugat beýanatyna belenilýär. Medpugat beýanatyna belenip geçişine görä garaşly döwletleriň arkalaşygynyň synçylar topary ozalky saýlaw mowsumlaryndaky ýaly öz işlerini alyp bararlar. Synçylar topary Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň çağırma goýunça Türkmenistana bolarlar. Türkmenistanyň mejlisiň deputatlarynyň saýlawlary 26-njy martda geçiriler. Rus gazy Türkmenistanyň beýleki ýurtlary iýerler. Iran Islam Respublikasynyň Mehr habarlar gullugynyň habar bermegine görä, Iran bilen Russiýanyň arasynda Rus neftini we TV gazyny Iranyň usulen swap şertnamalary arkaly beýleki ýurtlary iýermek babatda gepleşikler dowam edýär. Russiýanyň vice-premier Aleksandr Novak Moskwada jurnalistlere beren beýanatyna Russiýa bilen Iranyň arasynda amallaşylmagy gözüňde tutulýan TV gazy neft swap şertnamasy arkaly iýermek mümkinçiligini geljek uly taslamalar hökümine kesgitledi. Bu taslamanyň tehnika mümkinçilikleri işlenip dizilýär we şonuň üçin oňa geljek uly taslama hökümine garalýar diýip Novak belledi. Onuň bellemegine görä ilkinji tapgyrda Russiýa Irany 10 milliard kub metr TV gazy we 5 million tonna neft swap görnüşine iýermek goýunça teklip edip biler. Häzirki wagtda Iran Türkmenistanyň TV gazy alyp şol möçberdäki TV gazy Azerbaýjana iýerýär. Russiýa bilen Iranyň arasynda swap boýunça TV gazy we neft alçalçyk şertnamasyny işläp düzmek 2022-nji ýylyň başlaryna tezeden güýçlendi. Ol hem Rus gazynyň Ýewropa iýerýän möçberleriniň azalmagy bilen baglanşyklydyr. Bilermenleriň aýtmagyna görä, Iran Rus gazyny Türkmenistanyň ýa-da Azerbaýjanyň usulen kabul edip, özüniň demir gazyk seýtindäki gur ilatly nokatlaryna hemde Iraga we Türkiýe bermek mümkinçiligini öwrenýär. Belenip geçişine görä şu ýylyň martynda Türkmenistanyň turwa geçirjiler arkaly Iran bilen Russiýanyň TV gaz alçaşygyna başlamagyna garaşylýar. Türkmen türgenleriň garaşly döwletleriň arkalaşygynyň oýunlaryna gatnaşmagy maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň Bedenser we sport boýunça döwlet komissiyanynyň başlygy Gulmurat Agymradow Belarus Respublikasynyň Türkmenistana adatan daşary we dowluk ýaly elçisi Vyacheslav Beskotny bilen doşdy. Bu barada Belarus Respublikasynyň Türkmenistana elçihanasynyň resmi saýtyna belenip geçilýär. Doşçuň barşyna taraplar sport ulgamynyň iki taraplaryň hyzmatdaşlygy şeýlekem Türkmenistanyň türgenleriniň 2023-nji ýylyň 4-nji 14-nji awgust aralygynda Belarusda geçirijek garaşly döwletleriň arkalaşygyna girýän döwletleriň ikinji oýunlaryna gatnaşmagyna degişli meseleler arat maslahatlaşdylar. Belarus bu oýunlary guramak üçin dogly taýýar we munyň üçin zerur bolan ähli sport we oňa degişli infrastruktura we oýunlaryň açylyş we ýapylyş dowrasyny Minsk Arena sport we deniz jaş topunda geçirmek meýilleşdirilýär. Oýunlaryň sport maksatnamasyny basketbol, handbol, kenaryaky voleyboly, kenaryaky futbol, kiçik futbol, otun üstünde oýnalýan hokkey ýaly sport görnüşleri gizledi. Bu oýunlaryň ilkinjisi Tatarsanyň
Kazan şäherine 2021-nji ýylyň sentýabryna geçirilipdi. Ine mehriban müştaklar ata watan seviyede saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü kösanyny seýtirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz şeýlekem. Iran Türkmenistanyň mejul gomna hyzmatdaşa gyzyklanma bildirýär. Fulbright molimçylyk ustatlygyny kämilleşdirmek maksatnamysy Mongol işewileri Agropark Türkmenistan 2023 halkara sergisine çağırıldy. Daşary ýurtlaryň Türkmenistana täze bilinen ilçiler bilen doşuk, Çempionlar Ligasy, mesele pasaja ýeňilli ýady habarlary Atawatan Türkmenistan.com saytymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanyny görşýänçek hoşta bolun.